Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şuň 2015-nji ýylyň 30-njy marty hepdeniň duşanma güni Pragdaky studiýada siz bilen men Sahra. Şuň habarlar günnelik programmamyzyň esasy böleginde. Özbekistanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasy prezidentlik saýlawlarynda Islom Karimowyň gaýtadan prezidentlige saýlanandygyny habar berýär. Ses vericileriň 90,39% öz seslerini Islom Karimowa berdiler diýdi. Türkmenistan Birleşen Ştatlary ýurdun Owganistan bilen terhedindäki durnuksyzlyk meselesini çözmekde harby ýardym sorap ýüz tutdy. Senatyň harbylar boýunça komitetinde eden çykyşynda Washingtonyň bu talaby kanagatlandyrmaga çalışýanlygyny aýtdy. Owan komandiri Türkmenistan bilen terhetleşen gormoç etrawy bilen Qaytar etrawynyň arasyndaky gara ýoluň söwüşçülerden arasalanandygyny habar berýär. عملیات خنجر ابدان اردوی ملی مسیر شورای قیصر غرماچ طالبان مسلح پاتک که ایجاد کرده بودند. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlar eşdirmäsi inen şert öňümizdäki ýarym saýatyň dowamında studiýada siz bilen men Sahra bolaryn. Habarlar günnelik gepleşigimizde başlamazdan öň günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Özbekistanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasy ýurdun häzirki prezidenti Islom Karimowyň prezident saýlawlaryna dol ýeňiş gazanandygyny eglan etdi. Saýlawlar halkara sinçiler tarapyndan tanqid edildi. Ýurdun daşyndaky özbek opposisiýasy saýlawlary ýazdyrdy. Özbekistanda 29-njy martda geçirilen prezidentlik saýlawlaryna ýurdun häzirki ýolbaşçysy Karimowyň sesleriň 90 götürümden gowrany alandygy aýdylýar. Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň başlygy Mirza Ulukbek Abdusalomow 17,12 milyon adam ses vericileriň 90,39 götürme öz seslerini Islom Karimowa berdiler diýdi. 25 ýyldan bäri ýurdu dolandyrýan we bu wagtyň dowamında opposision toporlarynyň ählisini diýenýäli ýok eden 77 ýaşly Karimowyň inniki 5 ýyllyk prezidentlik möhletine eýe boljagyna öňünden garaşylypdy. Birleşen Milletler Guramasynyň Maýyplaryň hukuklary boýunça komitetining 1-2 aprelde geçirjek ýygnynda türkmen häkimetleri Türkmenistandaky maýyplaryň ýagdaýy barada hasabat berer. Birleşen Milletler Guramasynyň Maýyp adamlaryň hukuklary boýunça komitetining 18 garaşsyz halkara ekspertden ibaret topary Türkmenistandaky maýyplaryň ýagdaýy barada türkmen hökümetiniň delegasiýasynyň berjek hasabatyny dinler. Şol bir wagtyň özünde bu ýygnykda maýyplaryň hukuklaryny goraýan guramalaryň, döwlete deýişli däl guramalaryň we maýyplara wekilçilik edýän beýlik guramalaryň hödürleýän hasabatlaryny hem serediler. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň maýyplaryň hukuklary boýunça konvensiýasyna gol goýan 153 ýurdun biri bolup, onda türkmen hökümetinden bu konvensiýanyň berjä edilişi barada iýdigderli hasabat bermek sorulýar. İran bilen dünýäniň iň kuwatly 6 ýurdunyň arasynda geçirilen gepleşiklerde Günwataryň diplomaty Tehranyň ýadro programmasyny çäklendirmek barada çarçuwaly ılalaşyň 31-nji marta çenli baglaşylyp baglaşylmajakdygy nä takyklaryna galýar diýdi. Bu barada adynyň köpçülükde agdalmazlygyny soran diplomat dünýäniň iň kuwatly 6 ýurdunyň, ýagny Birleşen Ştatlaryň, Russiýanyň, Xitaýyň, Britaniýanyň, Fransiýanyň, Germaniýanyň we Iranyň daşary işler ministrleriniň arasynda 30-njy martda Şwýtsariýanyň Lauzanne şäherine geçirilen gepleşiklerden soň ma'lum etdi. Diplomatyň aýtmagyna görä ýygnakda ılalaşyk baglaşylandan 10 ýyl soň Tehranyň ýadro hereketleri barada islenlik çäklendirmeleriň dowamlygy bilen ilteşikli meseleler iň kyn gepleşikler bolup durýar. Eger biz sorawlara jogap tapyp bilmesek, onda ılalaşyk baglaşylma diýip Reuters habar gullugynyň diplomaty salgylanyp berýän maglumatynda bellenýär. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat boýunça başlygy Federica Mogherini Ukraina 30-njy martda amala aşyrmagy planlaşdyran saparyny soňa goýdy. Mundan öň Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Jean-Claude Juncker hem Ukraina 30-njy martda etjek saparyny goýup bolsun edipdi. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko'nyň edaratynyň 28-nji martda beren maglumatyna görä, Juncker Ukraina prezidentine öz saparyny saglyk ýagdaýlary sebäpli soňa goýýandygyny aýdypdyr. Juncker'iň medeniýet sözçüsi Margaritis Shinas Twitter sosial ulamyndaky sahypasyna beren maglumatynda Juncker'iň böwregindäki saglyk näsadlyklar sebäpli Ukraina etjek saparynyň soňa goýulandygyny ma'lum etdi. Ýewropa Birleşiginiň resmisi özüniň 30-njy martda beren maglumatynda Mogheriniň hem Kiýewe sapar etmeýändigini belledi. Juncker'iň we Mogheriniň Ukrainanyň Günwatar tarapdary hökümetine öz gollawlaryny beýan etmegine garaşylypdy.
Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçihanasy Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi bilen bilelikde Ari Roland jazz saz toporunyň Türkmenistanda birnäçe köpçülik üçin açyk konsertlerini gurnaýar. Bu barada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň web sahypasynda habar berilýär. New York şäherinde işleýän we ýaşaýan 4 tane jazz sazandalaryndan ibaret Ari Roland jazz saz toporu aprel aýynda bütün dünýäde jazz taryhy aýynyň bellenmeginiň bir bölegi hükmünde Türkmenistany canly sazy getirýär diýilip ilçihananyň maglumatynda bellenýär. Şeýle-de maglumatda Ari Roland jazz saz toporunyň 31 mart bilen 6 mart aralygynda bagyşlan 6 aprel aralygynda Balkanawat, Türkmenbaşy, Aşgabat we Daşowuz şäherlerine çykyş etjekdigi bellenýär. Hormatly dinleýijiler, saatlary kesmeden soň habarlar günnelik programmamyza ýetýär. Ýang habarlarda embellap geçişimi diýaly Özbegistanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasy ýurduň häzirki prezidenti Islam Karimowyň saýlawlarda dol ýeňiş gadanandygyny elan etdi. Saýlawlar halkara sinçiler tarapyndan tanqid edildi. Ýurduň daşynaky özbek oppozisiýasy saýlawlary ýazardy. Özbegistanda geçirilen prezidentlik saýlawlary we olaryň netijeleri barada kärdeşim gözeliň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Özbekistanda 29 martda geçirilen prezidentlik saýlawlarynda ýurduň häzirki ýolbaşçysy Karimowyň sesleriň 90%-dan gowragyny toplandygy aýdylýar. Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň başlygy Mirzo Ulugbek Abdusalomow 17,2 million adam ýagny ses berijileriň 90,39% öz seslerini Islam Karimowa berdiler diýdi. 25 ýyllap ýurdy dolandyrmagynyň dowamynda opozisiýon toporlaryň ählisini diýen ýok eden Karimowyň indiki 5 ýyllyk prezidentlik möhletine eýe boljagy öňünden çak edilipdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň saýlaw syýynçylary Özbekistanda prezidentlik saýlawlarynyň häzirki prezident Islam Karimowa hakyky bäsleşleriň kim bolmagynda şeýle-de kanun hem guramaçylyk taýdan kemçilikli geçirilenligini aýtdylar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça idaratynyň ilkinji netijeleri saýlawlaryň geçirilen gününiň ertesi çap edildi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň çäkli syýynçylar missiýasynyň başlygy Tanede Zuluyeta Karimowyň şahsiýetiniň ýurduň syýasy giňişliginde agdyklyk edenligini belledi. Özbekistanyň berk çäklendirilen mediýasy häzirki prezidenta uly ýeňillik döretdi. Şol bir wagtda kanunlar ähli dalaşgärlere mediýa terişdelerine deň el ýeterliligi kepil geçer diýip Zuluyeta beýannamada belledi. Şeýle-de ol Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň Karimowy dalaşgär hökmünde hata almagynyň konstitusiýada prezidentligiň 2 möhlet bilen anyk çäklendirilmegine ters gelýänligini aýtdy. Demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça idaratynyň bildiren aladalanmalarynyň ýene biri gararsyz dalaşgär bolmagyň öňüne böwet salynmagyndan ibarat. Tesberişlik sanawlarynyň düzülmegi tutuş ýurt boýunça tapawutlandy we bu düzülüş usulynyň nätakykylygy sanawlara şüphe döredýär diýip beýannamada bellendi. Gararsyz döwletler arkalaşygynyň saýlawlara gözegçilik missiýasynyň syýynçylary we Şanhaý hyzmatdaşlyk guramatynyň gözegçileri Özbekistanda geçirilen prezidentlik saýlawlaryna pozitiv baha berdiler. Gydanyň saýlaw gözegçiligi missiýasynyň ýolbaşçysy Sergey Lebedew 29 martda geçirilen medeniýet konferensiýasynda saýlawlaryň aýdyň, açyk we demokratik bolandygyny aýtdy. 4-nji prezidentlik möhletine geçýän 77 ýaşly Karimowyň orunyna geçip biljek anyk şahsiýet göze ilmeýär bolsa, onuň diňe ölen halatynda ýa-da wezipesini ýerine ýetirmäge ukypsyz bolan ýagdaýynda wezipeden çekiljegini aňladýar. Bu mesele Merkezi Aziýanyň iň köp ýylatly ýurdunyň geljegi barada aladalanmalary güýçlendirdi we Karimowdan soň häkimet başyna geçme ugrundaky gözliň göreşiň eýen başlananlygy barada çaklamalary döretdi. Özbekistanda geçirilen prezidentlik saýlawlary we onuň netijeleri barada kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnelik gepleşigimizde Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs.
Birleşen Ştatlaryň merkezi komandowanyasynyň başlygy general Lloyd Austin şepde Kongressde eden çykyşyny türkmenleriň golayda Uwansan bilen aralykdaky günorta serhetlerine awanyan hop hatarlara garşy durmak üçin Birleşen Ştatlaryň harby enjamlaryny we tehnologiýasyny edinmek isleglerini bildirendiklerini aýtdy. General Lloyd Austin'in Türkmenistan barada eden bu çykyşakda kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan giňişjak maglumatyny dinläliň. Türkmenistan ýurdun Awganistan bilen serhedindäki durnuksuzlyk meselesini çözmekde harby ýardym esasanam harby tehnologiýa sorap Washingtona ýüz tutdy. Birleşen Ştatlaryň armiýasynyň baş ştabynyň ýolbaşçysy general Lloyd Austin 26 martda Senatyň harbylar boýunça komitetinde eden çykyşynda Washingtonyň bu talaby kanagatlandyrmaga çalışýanlygyny aýtdy. General Lloyd Austin 26 martda eden çykyşynda Birleşen Ştatlaryň Merkezi Aziýadaky resmi harby siýasaty barada hem giňişlerini görüň edip ol Washingtonyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça alyp barýan işleri hakda jikme-jik görüň berdi. Merkezi Aziýa boýunça habarlar çap edýän Euroasianet neşri bolsa, şol diňlenşige salganyp generalyň aýdan sözleriň arasynda Türkmenistan hakda aýdylanlary habar ähmiýetli mühim waka diýip häsiýetlendirdi. Türkmenistanyň öňün bitaraplyk siýasatyny iglan etmegin iki ýurdun arasyndaky düýpli harbydan harby hyzmatdaşlyk etmek mümkinçiliklerini çäklendirýänligini bellemek bilen general Austin türkmenleriň golayda Awganistan bilen aralykdaky günorta serhedine awanyan hop hatarlara garşy durmak üçin Birleşen Ştatlaryň harby enjamlaryny we tehnologiýasyny edinmek isleglerini bildirenliklerini tasdiklady. Bu talaby berja etmek üçin mümkin bolan zatlaryň ediljegini belläen general nähili enjamlary bermegiň pikiriniň edilýänligi baradaky detallary aýtmady. Şol wagtyň özünde de soňky wagtlarda Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän böleglerinde dören durnuksuzlyk esasanam islam döwleti jeňçi toparynyň şol sebitlerde aktivleşýänligi barada maglumatlar gowşýar. Edil şeýle howatyrlanmalary öňe sürmek bilen ortaýetin ýokary derejeli harby ýolbaşçylarynyň Türkmenistanyň Moskwadan harby kömegini almagy babatda basyş görkezýänligi barada hem dürli maglumatlar gowşýar. Senatda geçirilen dinlenşik baradaky maglumata gaýdyp gelsek, General Austin Birleşen Ştatlaryň Özbekistan bilen arasyndaky harby hyzmatdaşlygynyň ösýändigini, bu ýurdun ýaragly güýçlerine 300-den gowrak boronly tehnikany bermegiň karar edilenligini hem görüň berdi. Geçen ýyl Birleşen Ştatlar bilen Özbekistanyň arasyndaky harby hyzmatdaşlyk epesli derejede güýçlendi. Birleşen Ştatlaryň ýürütü güýçleri özbek harbylarynyň howpsuzlyk synaglary garşy durmak ukybyny ýokarlandyrmaga mundan meýlekde ýardym eder diýip general Austin belliýär. General Austin Täjikistanyň Gorunmak Ministerliginiň ýokary gatlagy resmileriniň täzelenmeginiň bu ýurdun harbylar bilen edýän hyzmatdaşlygy biraz çylşyrmlaşdyrýanlygyny belläp, Gazagystan, Kyrgyzstan bilen edilýän harby hyzmatdaşlyklar barada hem maglumat berdi. Amerikan generalynyň senatda eden degişli çykyşynda bellemegine görä Türkmenistanyň Awganistandaky insanperwerlik kömegi regional ykdysady integrasiýany ýokarlandyrmak ugrunda edýän tagallalary Merkezi Aziýada we oňa golay regionda durnuklulygy berkitmekde mühim rol oýnaýar. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň iglan eden oňyn bitaraplyk siýasaty düýpli harby hyzmatdaşlyk etmek mümkinçiliklerini çäklendirýär diýip general Austin'in aýdandygyny Euroasianet neşri habar berýär. Kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizi Türkmen-Owan serhediniň golaýyndaky wakalary deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owan armiýasynyň Şahin adly harby diwiziýasynyň Faryab welaýatyndaky wekili Muhammed Reza Rezaý Adatlyk radiosyna beren maglumatynda Faryab welaýatynyň Gaýsar etrawy bilen Gormaç etrawynyň aralyndaky umumy ýoldan Taliban söwüşçüleriniň arasalanandygyny aýtdy. Owansanyň Türkmenistan bilen serhediniň golaýyna ýerleşen Gormaç we Gaýsar etrawynyň aralygyndaky gara ýolda söwüşçüler öz harby postlaryny dikipdi. Şol bir wagtyň özünde yerli Owan resmileri Türkmen-Owan serhediniň golaýynda Islam döwleti atly toparyň agzalarynyň we Merkezi Aziýaly jihatçylaryň ýerleşendigini tasdiklaýarlar. Bu barada Kawla habarçymyz Şamerdan Guly Muradynyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynda döwlet garşydaşlarynyň güýçlidigini, Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda jeňçileriň ýerleşendigini yerli resmiler tasdiklaýar. Ýaraglylar Faryabdan Badygaýt welaýatyna gidýän umumy ýoly kesipdir. Ýoluň ogurunda ýaraglylar harby postlar döredipdir. Faryab welaýatynyň Gaýsar atly etrawy bilen Gormaç atly etrawynyň arasyndaky umumy gara ýoly Talibanyň gaýtarandygyny
Awgan güýçleriniň Faryapdaky wekili polkovnik Muhammed Reza Rezai Azatlyk radiosuna aýtdy. Yollagçylary jeňçileriň talýanyny ol ma'lum etdi. Şonuň üçin jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilipdir. Hanjar 17 atly bu harby operasiýada 7 talep sewesijisi öldürilipdir. 6 talep yaralanypdyr. Yaralananlaryň arasynda jeňçileriň Molla Raketi atly komandiri hem bar dep Rezai aýtdy. عملیات خنجر عبدت اردوی ملی مسیر شورای قیصر غرماچ طالبان مسلح پاتکی که ایجاد کرده بودند. Faryap welaýatynyň ençem etraby Türkmenistan bilen serhetleşýär. Qaysar atly etrabyn owlarynda Merkez Aziýaly jihatçylaryň hem yerleşendigi barada maglumat bar. Ýagdaý şeýle dowam etse, jeňçileriň akine benderini de wehem salmanyň ahmaldygyna deputat Beşir Ahmet Taýanç hawatyrlanma bildirdi. Talep sewşijileriniň anyhoy akine ýoluna da hop abandyrýandygyny deputat aýtdy. Qaysar atly etrabın hakimi Cemil Siddiqynyň Azatlyk radiosuna aýdyşyça talep ýaraglarynyň Gormaç we Qaysarda harby merkezi bar. Jeňçileriň Türkmenistan üçin hem hatar bolup biljekdigini hakim öňe sürdi. Talebler köpleri Gormaç Qaysarda muhalifin bir paýgoý nizamydyr. Türkmenistanga hatar bagavla Qaysar etrabında Türkmenler hem kowçum bolup ýaşaýar. Türkmenleriň ýaşaýan şahatly regiony häzir döwlet garşydaşlarynyň elinde. Ol ýerde İslam döwleti adly toparyň agzalarynyň hem yerleşendigi aýdylýar. Ýöne şahtan jeňçileri kowup çykarmak üçin harby operasiýa geçirmek boýunça taýýarlygyň görülýändigini yerli türkmen ýaraglarynyň komandiri Bobu komandan aýtdy. Döwlet bir fursatda emeliyat bar, almaly bakarda açaltı ulusda emeliyatlar bar. Talibanlaryň elinde şah, Özbekistana ba, Pakistana ba. Gepleşik taýlap azatlygy ýetiren Şämerdan Olumrady. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Aşgabatyň çoğunly daça uçastygynyň käbir sebetlerine jaý ýykyşlygyň dowam edýändigi habar berilýär. Çoğunly daça uçastygynyň 10-njy kilometrinäki daçalaryň hem ýykylmaly edilmegi netijesinde sebitde elektrik togunyň hem kesilenini aýdylýar. Bu barada kärdeşim Merdan Sarifyň taýýarlan video raportynyň audio ýazysyny bilelikde dinläliň. Aşgabatyň çoğunly daçalaryny ýumurmak işleri dowam edýär. Resmiýlerin geçen hepde agyr tehnika bilen daça uçastyklarynyň 13-nji kilometri diýip adlandyrylýan ýerinde bir näçe daçany ýykyp, şeýlede bu sebitdäki ähli daçalaryň ýumuruljakdygyny ma'lum edip gidenlerinden soň häzirki pursat ýerli ýaşaýjylaryň özleri jaýlaryny söküp başladylar. Çoğunlygynyň ýaşaýjylarynyň ýerli resmiýlerin sözlerine talgylanyp aýtmaklaryna görä, bu sebitiň ähli Sultanda da Soğuz Aşgabat trassasynyň iki tarapyndaky daçalar hem ýumurulmaly. 13.000 ogly uçastygyň bardygy çaklanylýan çoğunly sebitiniň daçalarynyň anyk näme sebäpden ýumurulýandygy barada resmi derejede ne habar teristlerinde ne de ýaşaýjylaryň özlerine hiç ýyly maglumat berilmeýär. Yerli ilat hökümet tarapyndan ýumurulýan ýaşap oturan jaýlarynyň öwüdüne hiç ýyly kompensasiýanyň ýa-da alternatiwanyň hem berilmeýändigine aýdýar. Adynyň agdalmagyny islemedik ildeslerimiziň biri häkimetleriň bu ýerden göçürilen adamlary milli üçin nowaty durmagy maslahat berendiklerini ýa-da 2 ýylyň dowamynda 200.000 Amerikan dollaryny töläp bilene elit diýilip adlandyrylýan ýokary amatlykly jaýlaryň biriniň beriljakdigine aýdandyklaryny gurrun berdi. Sol bir wagtda häkimetleriň bu hereketleri yerli illatda her durly reaksiýalary döretdi. Özüniň ýaşap oturan jaýynyň ýeri bilen deň edilmegi we ýerine hiç zat hödür edilmeýändigi sebäpli käbir adamlaryň ýüreginden tutup jan berendigi hem aýdylýar. Bu sebitiň ýaşaýjylarynyň ençemesi bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly aktivist Nurberdi Nurmammedow ýumurulyp duran çoğunlydan şeýle maglumatlary berýär. Ýykylşynda adam ölýär.
Sebebi adamlar şeýle ýagdaýa çydanok, Sol bir wagtda adamlaryň öz nägileligini häkimetlere protest arkaly hem bildirendikleri aýdylýar. Adynyň tutulmagyny islemedik çoğunlygynyň ýaşaýjylarynyň biri geçen hepdäniň ahyrynda Sebitiň 10-njy kilometr diýilip atlandyrylan ýerindäki öňkü polisiýa postunyň golaýynda ençemiz adamyň üýsüp häkimetlere nägileligini bildirendigine aýtdy. Sol pursat polisiýa işgärleri suw toplaryny ulanyp üýsmelerini dargatdy diýip çoğunlygynyň ýaşaýjylarynyň biri gurrun berýär. Emma bu maglumaty beýleki garaşsyz ýa-da resmi çeşmeler arkaly tasdiklatmak başartmady. Bu aralykda çoğunlygynyň ilaty iň bolmanda ardan bahadan guruluşyk materialy edip sataryn diýen umyt bilen öz öýlerini sökmegi dowam etdirýär. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Çoğunluk uçastygynda käbir ýaşaýjylaryň jaýlaryň ýykylmagyna garşy protest geçirendigini bu sebitin käbir ýaşaýjylary belleýärler. Bu mesele barada Ir bilen Çoğunlu raýonuny aýlanyp gelen Aşgabatly synçy we grajdan aktivisti Nurberdi Nurmämedow bilen söhbetdeş boldyk. Nurberda geçen hepde Çoğunludaky daçalaryň ýykylmagyna garşy protest çäresiniň geçirilendigini bu sebitin ýaşaýjylary aýdýarlar. Siz hem şuň ýerden bu sebit aýlanyp raýonyň ençeme ýaşaýjysy bilen söhbetdeş boldyňyz. Bu barada sizde näme maglumat bar? Menim çoňal protestin geçenini eşitdim. Ýöne umumy şol waka barady. Kän gurrun etmeýärler meniň guruluşyn adamlarym. Adamlar gorky ýagdaýynda tahkik maglumat almaga bermediler. Ýöne biriniň aýtmagyna görä 3-e ýakyn adam şol daçalaryň öňünde köçän gowruny çykypdyrlar. Umuman ilatyň özü häkimetlerden näme talap edipdirler? Ýagny olaryň öňe süren talaplary näme bolupdyr? Talaplar endi şol ýykmarlyk ýa-da ýyklaýyna-da başga bir yer bermeklik olara. Jaý salynar ýaly, ýaşar ýaly. Ýöne olara berilen jogap şol adamyň aýtmagyna görä siz yer almak üçin häkimliklerde nowata duruň diýipdirler. Başga zat ýok, başga hiç bir zat olara wada da berilmändir ýa-da geljekde nähil boljagyny, ýeriň nähil beriljeginim kän aýtmandylar. Nurberda aýtmaklaryna görä polisiýa şu ilatyň geçiren protestini dor bilen basyp ýatyrypdyr. Bu barada sizde nähil maglumat bar? Maňa aýdyşlaryna görä şonu basyp ýatyrmak üçin transportlary ulantdyrlar. Ýagny suw daşyan maşinlaryň nasoslary bilen işledip şolary suwa tutupdyrlar. Güýçli akymly suwa tutupdyrlar. Şonun başlap mene eşitmedim. Nurberda inni çoğunlygynyň ilat köpçüligi näme edýär? Ýagny olar geljekde näme etmekçi bolýarlar? Olar şu wagtky edýän zatlary olara 4-5 ýylyň içinde jaýyňyz sökün, aljakdadyňyzy alyň, kemştaýdan gidin diýipdirler. Ol şol işiň uğruna her kim öz jaýlaryny söküp ýörler, şotaýdan alyp biljek zatlaryny alyp başga bir ýere daşıýarlar. Şondan başga zat eden oklar özlerim bize näme boljagyny bilem yok diýen ýalykyrak jogap berýärler şoň halky sorawa. Nurberda Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly dinleýijiler, bize bu protestiň bolany, onuň haçan geçirileni barada beýleki çeşmelerden maglumat almak başartmady. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, çoğunlu daça pasolunda jaýlaryň ýykylma barada siz näme pikirde? Bu barada siz ýa-da siziň dogan aryndaşlaryňyz nähil tejribeleri baştan geçirýärler? Bu baradaky pikir garaşlaryňyzy, belliklerinizi baştan geçirýän tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimizde hat uradyň. Ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň edin ýa-da SMS ýazyň. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu bölegine ýatladyp geçetmelýär. Kardeşim Merdan Sarifoň taýýarlan, ýagny çoğunlu daça uçastygynda jaýlaryň ýykylýany barada taýýarlan video raportyny biziň azathabar.com web sahypamyzda tomoşa edip bilersiňiz. Azathabar.com web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly hem girip bilersiňiz.
Paýtagyt Aşgabatda awadanlaşdyrmak işiniň çäğinde parahat 2,1 mikroraýonundaky ýaşaýyş jaýlarynyň käbirlerindäki çanak antennalarynyň kabelleriniň ilaty duýduruş berilmeden kesilýändigi habar berilýär. Jaýlaryň diwarlaryny deňklep başlananda häkimiýet wekilleri tarapyndan olaryň ýüzüne asylan antennalary aýrylyp, şonu bu antennalaryň eýeleri olary ýaşaýyş jaýlarynyň üçeklerine geçiripdiler. Bu barada habarçymyz Murat Turwanyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Aşgabatda awadanlaşdyrmak işiniň çäğinde parahat 2 mikroraýonundaky ýaşaýyş jaýlarynyň käýirlerindäki çanak antennalaryň kabelleri kesilýär. Jaýlaryň diwarlary reňklenip başlananda häkimiýet wekilleri tarapyndan olaryň ýüzüne asylan antennalar hem aýrylypdy. Sonra bu antennalaryň eýeleri olary ýaşaýyş jaýlarynyň üçeklerine geçiripdiler. Häkimiýet wekilleriň öýleri hem o garşy bolup durmandylar. Olar kabel telewizionyň siňler çekilýänçe antennalary üçekde goýmagy ruhsat hem beripdiler. Emma häzir oýun kabel telewizionyň kabeller çekilmeden öň çanak antennalary aýrylýar. Şol sebäpden parahat 2 mikroraýonyň ýaşaýyş jaýlarynyň bir näçesiň ýaşaýjylary asla telewizionyny galdylar. Geçen hepdeniň çarşylyma ony ýerli häkimetler tarapyndan ýaşaýjylaryň antennalarynyň öýlerindäki tünerlerine barýan kabeller kesilip başlandy. Parahat 2 mikroraýonyň käbir ýaşaýyş jaýlaryna kabel telewiziony diýip adlandyrylýan telewiziony çekilen bolsa, olaryň köpsüne entäk bu telewizionyň kabelleri çekilmändir. Käbir jaýlarda şol telewizionyň kabelleri çekilen bolsa, ol entäk awalýan telewiziony hyzmatyna birikdirilmändir. Ma'lum bolýar, kabel telewizionyň ýurdun Türkmen Telekom we Aşgabat telefon ulgamy Aştu döwlet edarasy çekýär. Türkmen Telekomyň kabel telewizionynyň hyzmaty 3.3-4 saňçanak antennasy goýulyp, şolardan her ýaşaýjynyň öýüne kabel çekmek arkaly üçünedilýär. Aştunyň kabel telewizionyny ulanjylary ýöýte optik süýümli kabeller arkaly çekilýär. Bu kabeller ýokary hilli HD formatly telekanalara tomoş etmäge hemde Aştunyň hödürleýän ADSL internetiniň hilini hem gowlanmagyny üçin eder diýip bu edaranyň işgärleri aýdýarlar. Emma Aştunyň optik süýümli kabelleri ýaşaýyş jaýlarynyň käýirlerine çekilen bolsa, häzirlikçe ulanjylar bilen kabel telewizionyň arasy birikdirilmändir. Şol sebäpden häzirki wagtda ýaşaýjylar telewizionyny galdylar. Aştunyň IPTV diýip adlandyrylýan bu telewizionyny adaty telefon liniýalary arkaly hem birikip bolýar. Aýda abonent tölebi 10 manat bilen IPTV-de 100 goly telekanaly bar. Emma häzirki wagtda adaty telefon liniýasy arkaly hem Aştunyň bu hyzmatyndan peýdalanıp bolmaýar. Aştunyň müşterileri hyzmat edýän okodunda habar berilişine görä, eýen bir näçe aý bäri Aştunyň IPTV we ADSL internetine müşteri birikdirilmeýär. Bu edaranyň müşterileriniň sanyny köpeltmäge tehnik mümkinçiliginiň ýokdugy habar berilýär. Elbetde eýen bir näçe universal telewizionyny oturan ýaşaýjylaryň arasynda bu ýagdaýdan nägileligini bildirip, häkimetler bilen konfliktde girýänler hem bar. Emma häkimet wekilleri, hukuk goraýjy organlary tutsuk etdirjekliklerini aýdyp nägelik bildiren ýaşaýjylary haýwada atýarlar. Ýaşaýjylar bilen ýüze çykýan konfliktleri häkimet wekilleriniň öýleri mobil telefonlaryna video ýazga alýarlar. Dün edilşiniň ýaly parahat 2 mikroraýonyň 21-nji aýynyň golaýyna ýüz berdi. Şol jaýyň 3 sany aýal ýaşaýjysy bilen häkimet wekilleriniň arasynda çanak antennalarynyň kabellerini kesendikleri üçin konflikt ýagdaýy ýüze çykdy. Paýtagtyň Aglaba raýonlaryna alınıp barýan häzirki awadanlaşdyryş işleri 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýada oýunlaryny taýýarlygyň çäginde amala aşyrylýar. Habarçymyz Murat Turwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada ýa-da gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir garaýşlaryňyzy ýa-da bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň Facebook, Twitter we Wkontaktydaky sahypalarymyzdan hem peýdalanyp bilersiňiz. Bu lomlarda bizi gözleg bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bolar. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimiz hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.